Salam vatandaşlar, illeşler. Hoş geldiniz emmeğiniz. Bugün bir zerur tema hakkında gepleşik etmekçi. Şu temanı var. Sizin her biriniz öz pikirinizi aytmaňyz, gaty zerur bolupdy şu tema hakkında. Tema jenaýetkarlyk, jenaýetkar hökümetin alyp barýan jenaýet işleri. Ne gözüňize getirin karşymyzda Türkmenistan döwleti dur. Türkmenistan döwletini dolandyryp oturan bir hökümet bar. Ol hökümetin goşadyrnyň içindäki hökümet, ýöne aslında biz onu hökümet diýip adlandyrýarys, guramaçylykly terrorist topary we jenaýetçi topar. Indi şol guramaçylykly jenaýetçi toparyň alyp barýan jenaýet işlerini türkmen halkyndan gizlejek bolýarlar. Ya bolmasa türkmen halkyny samsyk ýerine goýup şolara garşy döwleti hakykatdan hem ýöretip dolandyryp durun diýen bir düşünjäni berjek bolýarlar-da. Ýöne Türkmen halkı olar ýaly görmezden gelmez ýa samsyk diýerler zatlary. Gözlerim iş edip ulug üstünde neme iş edip neme diýerler-de zähmet sarf edýärler. Giden we çykdy sarf edýärler. Döwleti saklajak bolýarlar, aýakda tutjak bolýarlar. Nämeňiz görüp görensiňiz, ýöne biz buňa hökümet diýip adlandyrýarys, aslında Türkmenistan döwletini, Türkmenistan'da döwlet guruluşy ýok diýilip aýdylyp gelýär, o zat hakykatda. Yani bular döwleti baýala edip saklaýarlar, saklajak bolýarlar, aýakda tutjak bolýarlar. Yani bular ömürleriniň gysgadygyny özlerim bilýärler, hökmany ýagdaýda gitjekliklerini bilýärler. Ol iki uşy däl, hökmany ýagdaýda gitjek bular, ýöne nädip gitjekliklerini bilen oklar. Eger urş bilen döwleti halkyň eline geçirseler, bular özleri ýanýa. Urş islemän şeýle parahatçylykly ýol bilen hökümeti, döwleti halkyň eline berseler, barbyr onda da özleri ýanýa. Şonuň üçin näme etjekliklerini bilen oklar. Biz şo barada birazçyk üstünde durup geçelim. Ne pandemi, ýani dünýäde ýüze çykan pandemi, ýani bahane edip ýollar ýapdylar da. Dogry ol pandemi sebäpli ýapanlarlar ony. 20%, 25% sebäbi bardyr. Yani aňardaky 70-80% başga tarapdan sebäbi bar. Asıl sebäbi şu ýurtdaşyndaky dören siýasy güýjüň esasyna ýollary ýapmaklar bolupdy ýa şuňky ýagdaýda. Bilen bunu biz gün aýnada özümizi gören ýaly görüpdik. Başga tarapdan bir gözüň açsaňam görnüp durda şu zat. Yani düýbüne seretmegem gerekler. Yani halkı şo zatdan uzaklaşdyrjak bolýarlar. Yani pandemiýa bakana ýa ýene şoňa bendeş, ýa bolmasa şu Türkmenistan höküm döwletimiz gowy gülýarlyk diýip beren käbir şahsiýetleriň üstü bilen şu aktivistler ýa bolmasa hakykaty aýdyp beren adamlar şu hakykaty aýdýanlygy sebäpli ýollar ýapyklarlar diýip şolar ýalyk nemeler bilen yalan propagandalar bilen propaganda däl, aslında propaganda näme diýene bilen oklar o şahsiýetler bilen şolar ýa sözleň üstü bilen halky bir açyk göz aralaryna pikirini başga ýaňa gönükdirmek isleýärler. O şahsiýetleriň kimdiklerini özüňizden bilýäňiz watandaşlar, hemmäňizden bilýär illeşler. Ene Şyhyf bar bir tarapda ýurdun içinde näme edip gören Kelasan, başga da Türkiýe döwletinde ol maksat atly bir şahsiýet bar. Şu şahsiýetlerin üstü bilen eger döwlet watan Türkmenistan şu şahsiýetlerin üstü bilen tananýan bolsa, onda bu Berdimuhammedowylaryň dat gününe. Ya döwlet şolaň aýdýan sözler bilen döwlet gowalýan bolsa, onda Berdimuhammedowlar goraýanlaryň dat gününe. Sebäbi bu bolup duran ýagdaýlaryň soňuny nähili gutarjaklyklaryny bilen oklar olar. Bilýärler dänim ýanky ýaly kem akyl bir Jüýjen kellesi ýaly pikir etýän bir şahsiýetler öňe çykarýarlar. Özleri bir çykyp bilen oklar. Ine hakykaty aýdyp ýörler, halkyny hakykaty aýdýar bolan hakykatyna da aýdýan hakykatyna da jogap berip bilen oklar. Hiç bir ýerde jogap berip bilen oklar. Anam görüp gelýändir halkyň sesi kanalyna şu wagtda şeňle diňe hakykatlar aýdylyp gelýär. Ne jenaýetkar hökümetiň alyp barýan jenaýet işlerini şu zatlar. Halky hakykatdan uzaklaşdyrmak. Gözüňize getirin. Yok hakykat bu däl, ne hakykat şu diýip
Yani hormatly arkadaşymyz diýip öwül sözler bilen, yalan sözler bilen döwlet saklayan şahsiýetler var ya halkyň gözüne alýan nemeler. Oşol yalan sözler bilen nemetjek bolýarlar-da döwlet saklajak bolýarlar-da ýurdu. Yani bu halk karşıňyzda halk ýatyra giden halk bilen haýdy bir ýerine yalan sözler inandyrjak. Özüm bir 20 ýyl zafyrda. Dogry bir türkmeniň jahil gatlagy käbir nemeleri bun barmak basyp çan aýmaly ýa jahil gatlaky diýilse-de hemmesi jahilim däl, jahillikden biraz saplanyp başladylar bular. Yani haýsy bir ýere inanyp biljek şu wagt ýagdaýda bilen alyp barýan nemesine. Men şeýlere bir giriş ýap berdim, eger bir söz almaňyz bar bolsa şu taýda watandaşlar, illeşler söz alyp bilersiňiz. Awa Serdar, sana söz bereyim. Geçýärde onlar. Indi meňňäki aýdylanlaryň üçin özümçe düşünjämi aýdaýyn-da. Diýänki iki sany mahluk diýilen zat bardyr. Bulara gaty ýokary baha berdim dowantlara. Şahsiýet tipara şahsiýet kim bolup bile öz pikiri bolup bilen analiz bolup bilen işlere taş töwrüne analiz berip bilen adam şahsiýet bolup bilýär. Olar başga biriniň pikiri bilen yani buyruk bilen servisman diýilýär olara. Hyzmatçy. Näme hyzmat edýän, näme özi bilen okmy. Indi başrakdan gaýsak ýollaryň ýapyklygy näme üçin taşarda döwletler näme üçin terörist boldy? Halkyň sesindekiler. Ve halkyň sesi orta çykandan bäri bizim jemgyýetimizde pikirlenmäni öwredip başlady da yani taş döwründe bolup geçýän zatlar ýüksek näle diýsem 1860'dan bäri bizim Orta Aziýada Türkmenistana esasen edilip barýan siýasaty görüp bilýän yani okap bilýän çözümini görüp biljek adamlar yetiştirip biljegini bilen aňarky terror häkimet başy şol zatlardan gorkýarlar yani. Orta bir pikirlenip biljek, pikir edip biljek, öz pikiriniň uğrunda jan berip biljek. Watan üçin diýä, ýurdum üçin, ülkem üçin diýip biljek adamlaryň sany köpelen üçin bular gorkan öňürder edýär-da. Onuň üçin de karşyndakylar terörist bolmaly, ekstremist bolmaly. Ýene de psihologiýa halkyň, ortaça halkyň psihologiýasyna täsir etjek bolýar. Pasolstwada TikTok bolsun, YouTube bolsun çykýan mahluklaryň aýtýan zady pikirlenip bilýän gatlak döretdaşlar analiz edip bilýän. Şonuň garşysyna pikirlenip bilmeýän ýönekay halky düşürjek bolýarlar. Näme? Görülmeýän garajdan uşy diýilýär-de, göz bile görüp bolmaýan. O zatlar bolarmy? Bolmaz o zatlar. Diýjek aldylar bu üçin ara. Bu hereket üçin olar. San holcuna nire uruncagyny bilen oklar. Her türlü mışmış diýdi, ýene diýdi, çykaran olup yol açmak barada, näme yol açmak näme öýdüp bir hepde öňünden bir sany uçaryň reisini aýtmak bolýar, yol açylan ol. Adetde aýdarsyň, ine kanun, ine karar alındy, ine plançy nomerli aşağında kol jagaşy, kim kol çekýän bolsa, kim şoňa jogap ber bolsa, gazetlerde, jurnallarda, telewizionda, radioda hemmeýerde aýdylmaly. Günde plança adam içerik alınjakdyr. Plança prezident adamı daşarda boljakdyr diýip, şunuňa resmi aýdylýar. O plan ýerde toý boljakmyşyn diýen ýaly bol. Diliň özünden aýtmaly däl ony. Matematika bilýän adamlar bolsa, onuň sözüňi dogrymy ýalanmy bilip durarlar. Çok opşesto yani jemgyýetiň pikiriniň öňüne geçmek bar bilen alada. Ertek gün eden işleri suat belur böyle açıklanan bolsa ýurda varlan soň hasam açyklanjak. Bular kim etdi? Ýene de şol orta arada başlaýa Owa Sowet, Çaskovoy, polisiýada işleýänler. Yani doktoram azyklarymyň içinde arazyk maglumat bar. Şol halk belle otira öndür yani beren adamlarny. Ertek gün barsalar bularyň çağalary kesiljekmi? Öýü oklanjakmy? Şol atlardan çekinýär bolar. Özüme şol düşmanlaryň öňünde öňe çykan adamlar bardyr, şolara haýt güç diýjekler, özünden goşulyp çek şolara.
Ya olar devletin malını yakan yurdu siyadaya düşüren adamların yok etmekçi olar. Men şüpkerede men karşıyda ölmem netibeden el mubatçak salatlara. Sağ olun. Awa. Bular ýöne şu halkyň bir demesini başga ýaga gönükdirjek bolýarlar. Bu alyp barýan her bir alyp barýan hereketler jenaýat işidir. Şu wagtky Türkmenistanda hökümeti her bir halka döwlet bähwetli diýip aýdýarlarda bari asliýetinde. Döwlet bähwetli we halk ähwetli diýip bir alyp barýarlar. Yani halk bähwetli ýa döwlet bähwetli iş alyp neme iş girip durma ortada. Her bir Türkmenistanda açyk aýdyn görünüp duran gatdy. Açyk aýdyn ne gorkyň astyna saklaýarlar. Gorkyň astyna saklamakly möhüm ullukan, gaty ullukan jenaýat. Bola halk jenaýatkär däldir, şular özleri jenaýatkär. Halk hakykat aýdýanlar, halk jenaýat işleýän adamlary ýüze çykarýar. Bizem ýüze çykarýar. Bizim maksadymız şu ýüze çykarmak, jenaýat işini alyp barýan adamlary. Bularyň gitjeklik şol nämäni hakykatdan halkyň gözüni uzaklaşdyrmak üçin ýalan näme diýerler, oňa döň atýarlar. Hemme güýçlerini, zähmetlerini diňe şu ýalana sarf edýärler. Hemme ýanky çykarýan çykdyjylaryny umman bir iş alyp barýan bolsalar, diňe şu ýalany şu ýerde oturtmak bakdaçylar, nemeleri, pikirleri. Başka nemesi ýok ortada, görünen ok. Hiç ýagdaýda. Ýöne bu haçan açym dowam etjek. Görürsiň ýakyn wagtda. Ýöne bir şu wagtky terrorist hökümet nime şu ýerde aýdyn, şu wagtky terrorist hökümet ýurdu bermejek bolup her zat edýär-de, şu wagtda geçen alyp barýan işleriniň hemmesiniň jenaýatdan aýdyp gelýär. Ýöne şonu da ses çykaran oklu. Hiç ýagdaýda ses çykaran oklu. Ýöne bular hökman ýagdaýda gitmeli. Bizim üýtüpýatan Türkmenistanymyz ýok. Halk bu derecede yaşamajaklygyny bilýär. Bu derecede bu döwletiň bu Türkmenistanyň şu wagtky döwlet guruluşyny ýaşap bolmajagyny bilýärler. Ýöne bu terörist hökümet halk samsyk ýerine goýýar, samsyk mukadip pikir etýärler-de. Ýok, halk samsyk däl. Uruş bilen alar. Siz paragat ýol bilen bermejek bolsaňyz uruş bilen gazanар. Siz uruş etdiňiz. Elbetde olam görnüp dur. Sesiňizi çykaranyňyz uruş etdiňiz. Hökman ýagdaýda uruşur. Öz watanyňyz üçin. Ol biz siz adamam hasap edemiz okdy. Onu görürsiňiz ýa garşylyklaryň hereket başlanan güni görürsiňiz. Nähil ýagdaýda gazanylýar döwlet? Nähil ýagdaýda halkyň garşysyna çykylýar? Buyur Umit, sana söz bereyim. Sağ olun sözleriniz için. Benim öz fikrimi aytıp geçmekçi. Birinciden şu yolların yapıklığına değinip geçmekçi olan halkımızın işçi katları, yaş katları, güçlü katları yurttaşında bolanlığı için ona bilip çıkardılar. Hiç kimim öz isleri bilen çıkan değildir. Buna çıkmana mecbur ettiler. Bu yaş katları çıkandan sonra hazırem yaş katlarımızı içeriye almayacak oluyorlar. Sebebi yaş katlarımızı içeriye alsalar halkı eklemek özlerinin boynuna düşer. Bunun için bunun özleri başarıp bilmeliği için halk yurt dışında halkımızı içeriye almak istemeyerler. Ondan sonra o maksatların şatlığın ediyen propaganda işleri. Şimdi bunlar buyruk esasında bu işleri ediyorlar, propaganda işlerini ediyorlar. Koşadırna içindeki hükümet özleri halkın anına veren bilimleri için eciz yerlerini goğubilýärler. Halka özleri bilim berdi, şonuň üçin halkın eciz yerlerini özleri bilýärler. Şu yol bilen şu yoldan eciz yollarını bileni üçün şu yoldan yol öğretme isteýärler, özlerine wagt kazanma isteýärler. Halk bilen çarpıştırıp özlerine wagt kazanma isteýärler. Bunu aýdaýyn. Sonra izini son davam ettirelim. Häzirlikçe bular aýdaýyn. Yok, halkın eciz yerini tutup diýeni ýa halkyň haýsy aptallan iş alyp barsalar bular näme bir garşylyk bilen gelýärler. Özlerine garşy gelýärler. İstenlik bir tarapdan iş alyp baraýsynlar şular. Özlerine minus bolýar. Bular düşünen oklar. Düşünmeýänleriň sebebi şol döwlet derejesinde saklap oturan käbir şahsiýetler ýa iş adamlary bardyr goşadyrnak içinde. Ana şolaň esasy düşünüp bilmeýän nemeleri şolar.
Inni gödeňizde getirin döwletiň içerki howpsuzlygyny gorayan edara diýilen bir edara bar. Şol wagtyň özünde ol gerek bolsa ýurdun daşyndan gelýän howplardan goramaly. Ol edara ol näme haýsy edaradygyny ýa-ki mehemediňi özüňiz bilýäňiz milli howpsuzlyk guramasy. Gullugy guramasy ýani başda. Awa ana şolama şu zatlary görmezden gelýänini hemmeňiz görüp oturansynız. Döwletiň şu derejesinde. Bularny näme etjeklerini bilen oklar. 100% bilen oklar. Anyny onna sen näme üçin ýollar ýapyp saklap oturýarsyň sen gorkmaýan bolsaň. Ya milli howpsuzlyk gullugyny işläp duran bolsa näme üçin ýollar ýapyp dur. Eger sen halkdan gorkun ýok bolsa açarsyň ýollary. Ýok, значит, diýmek gepin tümmek gerek. Bular hökman ýagdaýda gorkup oturýarlar. Şu gorkýanlyklar sebäplen ýollar ýapyp saklaýarlar. Buňa öz ullakan bir jenaýat. Gatylyk ullakan jenaýat öýle. Ýaşka saňa söz bereýin. Sağ olun söz veren üçün vatandaşlar hiç yaxşı. O Türkmenistan'ın Hayser ellesen kopup eline gelýär. Problemi üstüne problemi iň berkisine konsulstva. Pasportları uzatmak için baryan pasport yok. Näme üçin yok? Значит döwlet yok. İşlen yok. İşlemeyen zat yok diýmek. Şoň üçin näme etmeli? Buların karşısına biz söwüşmeli, vatanymyzy gazanmaly, gerek bolsa elimize yara galmaly. Öz hak hukukumuzu bulardan talep etmeli. Hani konsul diýip bererleri iň berkisi bilet satyp aýlanýar aeroportda. Bular hiç saat işlenip şonu da vatan halkyň eline beretleri gelenok. Biz öz vatanymyz üçin, öz toprağımız üçin söwüşersem gerek bolsa elimize yara galmalar, ölmelen bolsa biz taýar vatanymyzy, hak hukukumuzy elimize almaly. Gysgaçyk şonu aýdan diýdim. Izin soňra dowam eder. Hak hukuku talep etmeliydin de ýaşka sag bolýan. Hak hukuk döwlet guruluşynyň ýok ýerine hak hukuk işleýän däldir. Eger hak hukuk talep ediljek bolsa, bular halk üçin hukuk döwreden oklar. Halkyň gazanmagy üçin hukuk döwreden oklar, halkdan sorap döwreden oklar da gepin tümmek gerek. Näme iş etjek bolsalaryň halkdan soraman istediklerçe iş alyp barýarlar. Özlerim halkyň garşysyna. Çykaran ýanky kanunlaryna öňlerine näme diýerler, goýýarlar, halkyň garşysyna goýýarlar we özleri peýdalanýarlar öz çykaran kanunlaryna. Eger halk peýdalanjak bolsa da näme jenaýatkar. Görkezler sen jenaýatkardyňmy? Jenaýatkar, eger halk jenaýatkar bolsa ýa halk terrorist bolsa, ne şu wagtda sen hakykatly aýdyp gelýär. Şonuň üçin biz gazanmaly bu halk hakymyzy, öz hakymyzy talep etmeliler, gazanmaly. Sebäbi gazanmasak talep etip bolanokmany. Ona näkilik ýagdaýda gazanar? Urş bilen gazanar. Urşor. Elbetde urşor. Bu hakykatdyr, bir açyk görülýän näs. Bu şokdugymy 100% aýdyp dur şu ýerde. Aýdarsam bundan beter. Siz parahat ýol bilen beresiňiz gelmeýän bolsa biz urş bilen alar. O parahat ýol bilen beresler gelenek bilen biz söwüşmeli taýar bular bilen urş bilen alýas bular. Elbetde söwüşür. Biz bilen deň derejede söwüşür adamlaryň müňlerçesi bar, 10 müňlerçe, 100 müňlerçesi bar. Şol bir hatar degen anlarmyzam. Bizim ýüzpýatyn Türkmenistanymyz ýok. Bulan eline ýurdu bize bermäni. Gurbana saňa söz bereýin. Salam kardeşim. Benim şu wagt sizin gepleşiňizi dinläp oturyp. Hani biz halkyň sesi kanalyny 3 ýyldan beri çykyş edýärse, şuna garşy cinayetçi topora, ilki cinayetçi topor diýdik. Sesini çıkarmadılar. Terörist diýdik, sesini çıkarmadılar. Bular kir ya da körde men ne şeýle düşünýärler. Siz döwlet bolýan bolsaňyz, siz Türkmenistany dolandyrýan bolsaňyz, onu siz näme üçin bir interneti ýapyp oturýarsyňyz? Значит, derde bir elementar zat bir ýöne bir 5-nji klas çağa düşünükli zatda. Значит, sizde gorku bar. Olu gorkum gatelet gorky. Egerde siz gorkmaýan bolsaňyz, açyk aýdym internet açyň. Gorkmaýan bolsaňyz, ýollar açyň. Gorkmaýan bolsaňyz, koýlary açyň. Inni men aýtjak bolýan zatym, cinayetçi topor,
terörist topor fikir etmeyen şu yapyanı da yolları. Siz biri kömek ediyen, halkı kömek ediyen, katıkoyu kömek ediyen sebebi daşınla, içinle, millet, inni, Türkmen milleti katıkoyu düşünni, sizin ediyen propagandanı, oyununu da katıkoyu düşünni. İnni 5 tane polistin içindeki 5 polistin 4'ü halkın tarafına geçenler. Sen ben 5'inin 4'ü halk tarafına geçenler. Gaylan köpüsü halk tarafına geçenler. Vayenliler halk tarafına geçenler. İnni yine bir daha da çık bolyan. Yaragan tayinler fikir etmeyen atışarsam gerek bolsa ölüşersem yönü siz can hoğlunu ne etçeniz biliyorsunuz. Neticesizdir. Neticesizdir. Wagtym gatı adalanır. Şonam lişnemen aydiyan vatandaşlarımın adından, halkımızın adından fikir etme. Hemmedat oyunlanır. Yerine adam şekilli bile düşünüp boşatsanı da bir adacık bir kömek bolur. Yok deyip ganlı kuşluk etsen in beteri olur. Şonun için men Türkmen milletine, Türkmen vatandaşlarıma da yüzlenen hemmedadi netip bolsa yaragan tayin eder, hemmedadem eder, yönü bil şol cinayetçi toporudun, terörist toporudun halkın eline geçirmeli. Parlament sistemi anam netip bolsa guruyar. Yine men aytacaklarım şular, oturun, oylunun, fikirlerin yönü inni oylanmağa, size fikirlenmeye vaqt kutorundur. Yine aytacak bolyanlardan şulardan, vurşmalan olsa biz tayin, hemmede da milletimiz tayinler. Onu eşitmedik bolsanız, oğlunuzu bilen eşitin, eşitmedik bolsanız, oğlunuzu bilen eşitin, görmeyen bolsanız onu görün. Sağ olun arkadaşlar. Sağ ol, Kurban ağa. Ular bilen urşuwalarsyn şipoza döwleti. Karabat yol bilen beresler gelonok, urş isleýärler bular. Urşor yara bilen ümitçin ediler. Lukman ýagdaýdy. Murat sana söz bereyim. Sağ olun illaşlar söz berenizde. Men şurada dinläp oturna olan şol iki tane TikTok'ta çıkış ediyen vatan dönükleri deyip bir de vatan dönük ıglan edip halkın ağına sığdıracak bolyan adamlar var da men şolara şeyle soru beretmeli ve şoňa anan ýanlara şolong diýen geplerine anan ýanlarına şeyle soru beretmeli. Vatan kimden warat? Vatan nimek? Kim diýmek? Kimler de diýe watany? Watan halkın kıdırımı damadı gelen bir daşından gelen ya içinden çıkıp bir topar yürüyen toparın prezidentin giderler vatan. Şoň üçin biz bärde halkın eşretli durmuşa iýe çykmany, öz yerine, öz topragyna her bir garşy yerine iýe çykmak üçin iýe çykmagyna işler alyp barýar. Şoň üçin biz şörik çykdyk. Halk öz watanyna iýe çykdyn diýip çykdyk. Bu terörist topara ülenmeli bolsa siz gowy niýetde 2 ýyldan 2,5 ýyldan bäri beçik şey aýdyp bör oýlanyň pikirleriň gowy ýol bilen beriň diýip aýdyp bör ýöne siz bu zatlary eşitmezden görmezden gelen bolýar. Aslynda eşitip oturýarsyňyz, aslynda eşitip gorkup oturýarsyňyz. Ýöne iň soňky nemede nähillizem çarpynýaňyz. O zatlardan biziň habarymyz bar. Biz uje bilip oturýarys hemme zatlary. Şoň üçin gerek bolsa watan üçin jan bermene taýin ulandyr. Gerek bolsa urşor yaragly bolsun, gepde bolsun, sözde bolsun, söz nähillizem hem sözüm bir yaragdyr. Sözüm yarag. Onu dur Ýeňip bolmajak yarag söz. Aw.
Şoň üçin halk görüp oturanlar, halk mydama, yeňiş mydama hakykatdadyr. Biz diňe hakykatlar çykaryp aýdyp ýurdun içinde çykaryp. Şoň üçin oýlanyň, pikirleniň, wagyt gatti az galdy, biz barýanlar. Biz taýynlar. Her hili tarap boldun, asudalyk tarap bolsa, asudalyk tarap, ikellep, egerde gan tarap bolsa, gan nökmeni taýyn olanlardyr. Hem gaýlamdam, aýarlamdam. Şunu aýtjak bolum. Sawol. Wagt gata adaly. Şonuň üçin bu terrorist hökümet şu wagtdan öz wagtyny belli etmeli. Hukmany ýagdaýda belli etmeli özü. Onu ilim üstünden aýtdyrsyn, özler çykyp aýtsyn, bizi gyzykla däl, bizi gyzyklandyrmak. Maksat bizim esas planymyz, nämämiz, buyrugymyz şolar şu wezipelerini taşlap gitmeli. Halky, döwleti, watany, ýurdy halkyň eline bermeli. Bizim maksadymyz şol. Başka hiç zat däl. 20-nji asyrda gözlemede getirip görün, 20-nji asyrda bu loýal sistemde, bu loýal döwletde kim ýaşap bilen? Ya olan özleri halk yerine koyup özlerini halk yerine koysunlar şolar. Ýaşap bilerlermi? Elbetde ýaşap bilmediler. Burmun domdurmaýarlar. Şu adam ýaşanoklar şolar öz çagarlar şu döwletde. Ýaşasalaram elleri uzadan yerine ýetýänler. Gyzykawatlyk. Yani ýetirjek biz halk koyup siziň eliňizi uzadan yerine ýetirjek. Ýakyn wagtda özüm nähil derejede goran bilýän bolsaňyz gorany. Tapağı diyor, istedi orsiyetten nemi içeri işlerden adam getirin. Ya olmasa başka yerden adam getirin. Bizi gıdıklı değil, bize vatan gıdıklı, vatan. Vatan, halk gıdıklı bize. Taban bilyas biz şu Türkmenistan devleti, Türkmenlerin elinde değerliğini. Yani gelmişek orsanın elinde değerliğini, gelmişek orsanın elinde değerliğini bilyas biz. Sizem şolan gulu olyanın şu orsaları. Eğer siz şu tayda adam olup, şu toprağa geçip bilmeyen olsanız, biz halk olup geçip gel. Hani haýsy gulağımız bilen eşitýän bolsaňyz eşitiň, şu ýerde aýtýas biz onu. Umit sana söz bereyim. Sağ olun sözleriniz için. Şu Murat Doğan'ımızın aýdanlarynyň üstüne goşmak istediğim pikirler vardı. Şu propaganda işlerini alıp barýan adama diýesmeýlen olanlara, şahslar, şolara aýtjak bir-iki sözüm var da. Yani bugün halkı bir-birini düşürmek için ılgayansınız. Yani buna hiç kimim ünüs berýän däldir. Siz yallak sıraýaňyz, onu diýäňiz, bunu diýäňiz. Yani hiç kim sizi hiç kimin umurunda değilsiz. Yani ünüs beren ok hiç kime size. Bugün ağzınıza kemik berýändirler, süýek, sünk berýändirler ağzınıza. Ertir halk bilen karşı-karşıya galyansınız. Bunu düşünün. Yani hakikat karşısında hiçbir edýän oýunuz başa varmaz. Son pişman edersiniz. Yani wagt var wagty. Yani etmeň bu oýunlaryňyzy. Son cezaňyzdan kutulup bilmersiniz. Bunu aýdaýyn diýdim. Sağ olun sözleriniz için. Olar bilen oklar, olar. Neme? Umit. Olar hiç el bilen oklar, olar düşünmem bilen oklar, olar hyzmatkar, güjük olar. Tüm koplaýarlar öňlerine şolar hyzmatyny ýerine ýetirýär. Haýsy tarap güýçli bolsa şolar hyzmatyny bular. Ýöne bular halk düşünýär. Wagt az galdy. Onu nähile käde düşünjeklerini öldüren bilýärler şol halkyň öňünde durup bilmejeklerini. Görürsüňiz ýakyn wagtyny. Murat, sana söz bereyim. Awal sözlerine, o menem hem aýdyrlaňyza goşulýan. Biram şu şurada şu şartlyk şeýhi istedi. Ýa-ni makboňam, maktoky, maksat bilen bol terrorist hökümetin hyzmatkarlary da sizler birinji kategoriýada ýanjakdyňyz. Şonu aýtjakdym. Gün ýakyljakdyňyz daja eýlenme. Biram indi terrorist hökümeti aýtsak bolýany siz şu neçeler her hilek propagandalar etýäňiz indi ýöreýän näler 2 ýyl mundan öňde o halk kendi düşünen okdojaň edip soraýardylar. Bunu beýdi, eýdi diýip onu diýjek bolan şonu näre düşündirip boluğundan düşündürüp da dedi. Şu şolar jaň eden okuşu öwrendiler. Yalan propagandaňyzy, zatlaňyzy
şu doğru bile. Çünkü halkı bir neyse tamzık yerine koyan ama cinayetçi yankı terörist hükümet özünüzde dine tertini işleyen şunu estik kalın haydi kulaklarını işleyen diyecek olanın halkını mümkün bu düşünü hem öğrendiler özünden ökteleşip var yalan sözleyenini doğru biliyorlar benim şuna hep geçecek oldum tamam. Ava. Halkı samsık yerine koyarlar yani halk o düşün yapılar. Halk samsık mı yapılan öger samsık mı yani katı bilirler. Kim propaganda işlerini kim alıp barıyar. Kim vatanımızı gol diye o zatlar halk görünüp oturuyor yani. Benim halk yine iyileşler size yüzden yani. Her birimiz halk. Ya bolmaz yine TikTok'ta da dedike var göne fiyat açacağız. Göne yayılım açacağız oluyor. Şu tayda gelip ne medyalar da kâvar nemeleri. Şunu yani hizmet ediyen şahsiyetler. Ya olur yanacaktır olur. Biz olur adam hatavam edemiz. Biz olur insiyorum. Adam yerine de koyamız. Biz olur valtımızdan haşlandı. Yani yankı kâvar şahsiyetler var başka taraftan yankı. Hükümeti yamanla şu anki terörist hükümeti yamanla arka taraftan yine şu terörist hükümeti işleyen şahsiyetlerim var. Ha. Onların yüzüne dahi gaz bu zatlar yani yanacaktıklarını, öldürülecektiklerini. Urş bilen kazanılacaktığını aydiyası olayım bulan canlarına yakın o. Kater ve canlarına yakın o. Karşı çıkıyorlar bize. Ona mı ayıkıp geçmiyor şu yerde? Barış sana söz vereyim. Buyur Barış. Murat sen elimi yattıray Murat. Sağ ol selam vatandaşlarım mezasılam. Şimdi yollar halk var adı yollar var varsa 2,5 yol ozal neme Halmurat'ta adiyadı. Yollar açılmıyor. Propaganda işler geçirdiler bunlar. Neçe bir yıldan beri propaganda iş. Her ay açılıyor diye. Hazır madem can ederlerken de Halmurat'ta aydanlar doğruken indi insan vermeyeler. Her ay açılıyor diye. Her ay yollar açılıyor diye yöne açılmıyor. Biliyorlar halk uyandı. Yollar açılıyor desek gülüyorlar. İndi gülüp başladılar yollar açılıyor desek. Ağır gazaplı gülünç geliyor da içinde adamların. Yöne bunun izi nemedir? Gata hürmet olacaktır. Yurdun içinde de haber verirler kendir. Ne etmeli olsa da gerek olsa yarada alırız. Ne etmeli olsa da tayindik. Bizem tayin ne etmeli olsa da nesip olsa ökmen kanlı parakat yol bilen vermeseler ökmen kanlı olur bunu. Bunu yapmak istedim. Sağ olun. Sağ ol. Biz şu isteyenlerimiz sebepli ayacağız bu zatları. Biz urş isteyeceğiz. Urş. Başka hiç adam istemiyoruz yok. Urş bilen kazanır devletimizi. Ukrayna devleti şu urşup dura ortalara karşı. Biz ne Ukraynalardan pes mi? Ya Türkmen olup Ukraynalardan pes vurmalım biz. Ya dünya yüzünden. Urşor can verir. Vatan için. Dine bizde zenanlarımız hem erkekler bilen den atardı. Bolcoktur biz açık ayacağız gizlemiz o hakikat aytıp geleceğiz şu an için. Özüm goğrun bilseniz goğrunu. Goğrunu bilseniz. Kurban ağa sana söz vereyim. Sohbetin ha neymiş kaydı yine bir daha belirler geçeyim de. Bu terörist topor özünün terörist toporluğunu boyun almayacak oluyordu. Şimdi men şolunu ne aylıktığını açacak oluyorlar. Boyunlu yine bir yere koyanlar. Siz banda olmasanız, terörist topor olmasanız, onunla bir konsolluğun iş yerleri bu gedayalı olan bir satmak için oynanması aeroportta. Hiç devlette de yok. Netecikten öz yoktu. Yer şarında yok. O konsolun iş yeri bilet satıyordu. Aymurat deyip bir adam engeç birine koyup dururlar. Ol bir onun tapsana şu adını çok da bilen yok mu? Diğerine bilet satılıyor plan var tamam uçuyor deyip reklam ediyor. Varını kiyo hoş koyarlar. O içeriden mi? Ne Atavat'ın Türkmenistan kanalının nemeleri, yöneticileri hadi yardım etsin. Ayşe içinden mi, daşından mı? O ne ama o sen reklam ediyor. O yol aç, bir yam açıp onu reklam etmek gerek. Bardın mı? Pulcağının töler, 20'lem çıkmalar. Yok bunun
Korku. Yok. Dine gorky ala fangyly beýdi we mow jan taklap bilesiniz. Siz jan taklap bilmeýäňiz. Bu hakkara gurrumam yok. Bu yankı şeýhyp diýdiňiz, maksat diýdiňiz. Bunların propaganda partyny içine eýtýär, gurrum çykarýar. Bu bir zat ýadymy bu şeýhyp ol näme Türkmenistan'yň içine bir magazyny girip öňünde de bir aýal maşgaly o magazynyň içine ýağmy, etmi, nesmi, ay bir toparlarda doldurup bir firma birinin boýuna goýandyr. Ay onuň çykyşy gelýän hemme adamlar bar. Ay menen bäden oglanyň birine jaň etdim. Hani şu magazyna baryp görüň diýdim. Bir kuň geçdi bolu. Ay ağam diýe oňa yok diýe. O magazynyň içi takra diýe. In hafydyň diýen oýundan. Yalan, hemme adamlar yalan. Bizler içinden haber, günlü oğlan 5 tane haber gelip dura. Dişime koydum, günlü 5 tane haber gelip. Kim neymi kıyımlı ya, neymi şit ya. Yakıştı, urş bilen alır. Biz şonik diyemez. Şunayı da inledim yoktu. Awa. Dine urş başka çıkarması yok. Urş bilen alır. Awa, dime bular yakmaly, ýanky aýtýanlar Kurwana başga çykalgasy ýok bular. Şonuň üçin wagt az galdy. Murat saňa söz beren bu ýerde. Yanka, sağolun sözlerinde yanka aydınlığın üstüne yetirecek olan. Siz haram terörist topor. Siz haysi aklınıza bizi öz öýümizde barmaktan mahrum edip oturýarsyňyz. Ýollary ýapyp. Siz näme biz oýun edýänler söýdýäňiz, şu çaka çen. Aýdýas, gowy söz bilen aýdyp gördük. Yumşak söz bilen arasyna çalaja torny diýip gördük. Indi iň soňky derejäge geldi, olam konkret boljak zady, boljak görnüşini aýtmak ýere geldi. Siz bul edýän oýunyňyz, bul ol yalan propagandistlik sany bir da öňümizde bir çykaraňyzda bir oputny näli düşünjeli bir adamyny çykarsaňyz da sıçrapyň ot bolsun öňümizde çykaran garşymyza çykaran adam. Aw. Bolar ýaly ipli bolmasyn. Aw, o samsyk. Buguna 50 gram içip ol bar kişi söýüp otur. Ertirem nemeden gorkusyny men on ýalyk zat diýmedim. O ne haky var on ýalyk adamdan on ýalyk. Siz şu zatlary eger hakykatdan bolýar, biziň diýen geplerimiz ýalan bolsa, siz ba bolsaňyz, siz näme üçin şolara ol bir şahsiýetiň şahsiýetine ýetdi. Näme üçin siz göreňiz onu ýygnaňyz, ýygnap bileňiz dämi? Edeňiz dämi? Indi garaşyň Indi garaşy beriň, arkaýyn garaşyň ödüm. Mara şeýle bir gowetip garaşyň biz barýandyk. Wagtam gaty az galdy. Urşmaly bolsa urşmaly. Näli ölüşmeli bolsa ölüşmeli gün gelen. Şunu aýtjak boldum. Häzirlikçe garanym dowam eder. Awa, diňe biz diýen zokmany bütün Türkmenistanlar diýer. Isle ýurdun içindäki ýurdun gaşyndaky tapagy ýok, Türkmenistanyň watandaşy bar boldy. Sizin garşyňyza çykaryp gören adamyňyz, olar özleri misleýänler bolar. Ýa bir garşymyza, biziň garşymyza çykarýan adamyňyz normal adam bolsun, sıçrap duran ot bolsun. Ýagny ýaşan wagtyň hakykatdan şondan üstün çykmamyzy isleýärmiz. Ýani sizem üstün çykyn bizden. Bizim sizden üstün çykar. Ýani söwüş has gyzgalaňly geçsin. Şonuň üçin biziň garşymyza bir adam çykaryn adam. Olar ýaly adam sypatly haýwanlarly adam çykaryn. Ha, yok bolsa garanyz atsyn, ölersiňiz hemme. Onu aýdaýyn men. Men aýdamok hemmemiz aýdýar. Hemmemizden de bütün Türkmenistan aýdýar. Bu zatlar şeýledir. Buyur Serdar. Indi men de universitede azıcık taryha bir ser saljak bolýarsa. Bularyň eýeleri bardyr ene Kremliň siýasaty. Eýeleriniň edýän oýuny bardy. Men azıcık kitap okudum da üstüden taryhdan onu şol bilen edýän oýuny düşündük. Näme diýýärler? Bir ýurda barýarlar. Galasyny ine Dağıstandan al, Türkmenistandan al. Galaga oýarlar daşyndan. Ondan şu galada merde olanlar ya ölürün men ya galalar diýip töweşýärler da. Bularym gerek alp barýan siýasat şol milleti
Erkadın yani Uygur'dun hakiki oğlunu ýygyny galaga alacak da bir-birden ýok etjek. Indi Göktepe'de şu niyetle kurulan bular indi şol bir ýyl öňünden dälde 5-10 ýyl öňünden içeriden dönüp tapıp şu galany gurduranlar halka. Şöýdüme soň Göktepe'de Türkmeniň gerçek oğulgynyň baryny gyrdymy kadýada bularyň Kremldaky eýeleri ýok bol böyle däldir. Ben bularyň eýeleri bardyr Kremldaky. Türkmeniň gelini ýetdi bilen däldir. Bir näçe kişilerini gyrandyrlar, ýöne gelini ýetdi bilen däldir. Şu adam gany bolsa gany agyr Bedrelewич bilen oğulgy bardyr. Türkmeniň şu ýa duýgusyny oýurduk biz näme? Serdar Türkmeniň ýa duýgusyny oýurduk. Duygusyny oýurulsan bir genine bardyr ol. Aňyrdan düýpden gelýän zatdyr bu. Bu garadan gaýtmaz diýil ýa Türk. Olar ýalagan samsyk däl Türkmen. Gorkok däl. Mana gorkok dälligimizden biz size suud edip görkezjek ýakyn wagtda suud edip onam siz isleýäňiz. Siz isleseňiz hem islemeseňiz hem parahat ýol bilen alyp berseňiz hem uruş bilen berseňiz hem tapagy ýok. Bary öljeksiňiz. Bary parçalanjaksyňyz. Çağalanyňda çenli öldüm. Ne gurcu meclisi aýdyp gelýär, çağalanyňda çenli. Näsil halka garşy jenaýat iş alp barýan. Durun bakal göreli hani kim üstün gelýär bu temada. Dowam ediberseler, başda söz. Dinleçilerin Kuşkuda gurduran kresti vardır. Ekaterina kresti. Şonu bir jaktır öňünden aýtýar. Öýrem oňa şaňda kimler galjak belli bolmaz. Şu sistemanyň hyzmatçy oğulgy ýygalar özleri hem seredip durur şu daşyň aşanda. Oğulgynyň jan bersine bar. Şu krest hökman gidaýmaly. Öyle hawal. Yok biz orsi hava sawa oluyor. Orsi biz düşmanymyzdyr. Ors biziň ýöne bu şu anki terörist hökümetin, jenaýatkar hökümetin hyzmat edip gören adamlar, orslar, olar bir Türkmen halkynyň düşmany, kanym düşmany öle. Öldüren bilýär. Düşmanydyr ýöne. O bizim maksadymyz Gurbanguly aýyrmak da. Siziň hemmeňiz Gurbanguly görenok bizi. Gurbanguly şeýhi ýalyp bir samsykdan biz bilip otýar. Gurbanguly alon dogmata wapşe ondan meter samsyk. Biz Bahadır diýen pikir edemiz ony. Ýöne biz şu sizi şolary adam edip aýakda saklap ýören toporlar bardyr. Ýani şahsiýetler, belli şahsiýetlerdir olar. Siz şu wagtdan uruşmaň tälimini öwredin, tilsimini öwredin, tapagy ýok, bizi gyzykly däl. Bize watan gyzykly, watan, toprak. Bize däl, bütün Türkmenlere, Türkmenistanlara. Şu Türkmeniň kösenip beren gününü görmezden gelýän bolsaňyz, bizem size garangyda bastyryp görkezek zatlar. Ediljek zatlar, biz haýwatly gepleýänler. Ýöne biz açyk aýdýas bu zatlar, gorkuzjak bolamyz, ediljek zatlar aýdýas. Ediljek boljak işlere mine halkyň fet kanalyna ýetäden amaýdarlar bunu. Özümiz de maýdar. Uzakda dälmi o zatlaryň görürsiňiz, siziň o arkada ýerenýän ors ýediňiz hem görürsiňiz, ors Russiýa döwletiňiz. Nähile korkutor ýany. Biz ors ýediň gutorany, gutormady olam gyzykly däl. Bize şu döwlet watan gyzykly. Halk şu watany biz Türkmen bolup öz elimizde geçirmeli. Bütün Türkmenistanlar bol. Ýa yer ýüzünde ýaşap beren Türkmen bolsa şolar hem çeker. Gerek bolsa. Owgan Türkmen, Siriýa Türkmen, Irak Türkmen, İran Türkmenler hemmämiz bilelikde şu Türkmenistan şolaňam watany, şolaňam topragy diň derejede. Serdar elini alyrsyn. Biz ikagaz üstüne goşaýyn. Bularyň Kremliň ýa-ni ýykylandygyny ýok bolup barýanlygyny akly çatan okmakallaryň Kazakstanlar näetdi? Ýüzüni aýtdylar ýa-ni oturup. Senin hiç kim diýdiler. Onların özlekler Siwa wardyr oň aýtmagyny men bize Kazakistan gaty zerur neme däl ýöne biz watanymyz gyzykly. Ne bularam şol dünýä bütün dünýä şoňa garşy çykyp durdy. Söhbet Serdar goşaýyn şu wagt Serdar ol Kremliň şuňa ýagdaýladygyny häzir belli adamlara birden aýdylaýsa ol adamlar göni ýüregine tutup öljek şoň üçin skretni saklaýarlar. Şunuňmy Serdar? Şuňa ýagdaý olar aýdylýan däller. Aýdylsa olar göni ýüregine tutup ölmeli olar.
şeyle korku otuyorlar. Şuna değindim. Kremlem ama paylaşıyla 4 tane gruppa birbirine karşı. İdarlar otuyorlar. Öyle ya. O idarlar otuyorlar. 4 partiye gidip oturuyorlar. Birbirini kırıp birbirini öldürüp Kremlin için vaylar. Yok, bolam özleri içinden görür ya bular. Orsiyeti goşun çekip oto görmek gerek. Onu özleri görürler ne yaşasalar. Belki gaçıp giden devletlerini ornuş şu yerden seyrederler. Bize o gıdıklandır ona orsiyeti. Nemiz sağlam biz Türkmenistan'ımızda iyi olamızsak, iyi çıkamızsak Ors devletin bizim özümüzden ayırmakçı onu. O zatları mühimden planlayacağız bizim özümüz. Yani bizim maksadımız Türkmenistan'ı halkın eline geçirmek. Bular bermejek var, siz bermejek olup can edýänsiniz. Can edýän dursunuz bilýäs biz onu. Gatyw bilýär. Ýollar ýapyk saklap siz özüňize bir wagt gözleýäňiz, ýa çykmana şans gözleýäňiz, ýa şuňa çözüm gözleýäňiz. Şu wagda aýdaýyn, bunun çözüminiz ýokdur sizin. Ya ölmeli, ya bermeli, ya gaçyp gitmelisiniz. Başka çıkalgaňyz ýokdur. Üçüncüsü ýok bunun. Üç şertde aýdyntaýyn. Ya ölmeli, ya bermeli, ya gaçyp gitmeli. Başka çıkargamız yok. Men aýdaýyn bu ýerden. Ya buna men aýdamok bunu. Bunu halkyň sesine de aýdyryp gelýänler şu wagda çenli. Awa. Halkda sen yankı aýdýan, ardyýan pikirin halkyň kellesinde duru. Ýok şu var. Awa. Men aýdanyň bilen ol nemeden ok halkyň şu pikirde otyr. Tokman aýyrmaly, ölmelen bolsa almaly, halkyň kellesinde şol otyr. Şu netice ederli halk. Yok bu halk. Yok. Şunu etmeýäliň aýdabay beýtmeýäliň diýeniň onu saklap bolany. Bu aňyrdan gelen fiilini saklap bilmeýär. Yok şu hakykatları da düşünen neme gurbana hakykatlary düşünen hakykata bu yüzüne aýdýan şu terörist hökümetin yüzüne aýdýan halky jenaýat hasaplaýar bular. Terörist hasaplaýar. Ekstremist hasaplaýar. Buňa näme diýjek? Ya bulan alp kategoriyas neme oğram ödüne otur diye orramsam diye de şu oluyor da. O halk hakikatları aytıp geliyor. Halk düşünüp ayıp bu zatları. Yani öldür için ne halk bu zatları öldür için ne demek geleceği için ne diye. Artık çoğuluklar çağlarının geleceği için artık çoğuluklarının geleceği için. Bizim şollar yani. Biz özümüze geçtik biz çağlarımız artık çoğuluklarımız o yerde döwleti iyi çıkıp solar dolandırsın bundan aýry Türkmenistan'ı. Şu sebäplen biz şu zatlar aýdyp gelýär. Şu sebäplen biz watanymyza iyi çıkmakçy. Sizin hyzmat etdiğiniz ors alkaşymyz ýalap gelýär bular. Biz halkdyr. Bolýa şu ýerde eger söz aljagyňyz ýok bolsa jemläliň gatlyga çekdirmen. Sag bolun köp öz pikiriňizi aýtdyňyz ýerlikli. Awa ýene gep sözümiň soňunda men aýtyp garaýyn. Haýsy uluklar bilen eşitýän bolsa ýa dinleýän bolsalar dinlesinler. Zat boljak zatdyr. Awa. Gizlem zog açyk aýdýar. Bolan halkyň ýetjek derejesine ýetdi. Parahat ýol bilen bermekçi däl. Ona milýas. Diňe gurş isleýäňiz, siz isleýäňiz onu. Bizem isleýäs. Elbetde biz haýsy tarap bolsa isleýäs biz. Isle parahatçylyk bolsa isle gurş bolsa bize hiç tapagy ýok. Bizim maksadımız yurda iyi çıkmak, vatana iyi çıkmak. Ve şu vadesini düşünür, işlerini geçirdik. O netmeliler, bu netmeliler, bunu beytmeliler deyip aldak geldik de yani bu karşılık beyin geplemek nemesini çıkarmadık, gepleşik etmedik de şu vadesini. Yani biz karşılık beyine gepleyesin üçtayda. Korkuz yok, olmam edemiz yok, hayvatımız bilen bu aydamız yok, biz maksadımız aydiyat, önümüzde planımızı. Tayarlanı verin yakın vakti. Ta olun vatandaşlar köp gelenimiz için iyileşler.